Essalamu Aleýkum Döwran Wideo kanalyň agzalary, hormatly ildeşler, janyňyz sag bolsun. Döwran Wideo bu gün nirdedir diýip pikir edýäňiz? Elbetde Rossiýa Federasiýasynyň Orýol şäherinde biz türkmen toýlarymyza ýene birine ugur aldyk. Bu gün Orýol şäherinde Lebap welaýatynyň Birat etrabynyň Gazojak şäherinden Nazar dostumyzyň bu gün nesip edenden bagt durmuş toýlary. Nazarjan Bagtly bol Allajan. Toýlaryň gutly bolsun. Sag boluň. Hormatly ildeşler mähriban agzalarymyz nesip edenden türkmen milli däp-dessurlaryna laýyklykda häzir türkmen toýlarymyz dowam edýär. Nesip bolsa giç sagat 18 nol nolda türkmen toýlarymyz göni ýaýlymda-da bereris inşallah. Bizden daşlaşmaň. Döwran wideo ulgamyna hemişe Täzeliklerimiz öňde.